Karoçi geçiresler Sahatow kanalymda açypman efiri. Sahatowda açypman. Iki hesabym bar. Erkin Garaýew dep pikir etdim. Amma Sahatowda açypman. No neýse. Geç bolsan, geç bolsaýam dedi, güç bolmasyn dedi. Ýa bir minut. Salam aleýkum, salam aleýkum hormatly watandaşlar. Ýaňy Sahatowda açypman, geçiresizler, ýalňyş açypman, soň farkyna bardym. Gazaldan erkin garaýyşda açdym. On beşmi, ýigrimi minut ýanda taza habarlar aýtdym. No, pridýotsa bu ýerde aýtmaly bolaman, как бы powtorno. Niçego straşnogo, daway obsudим. Meniň aktiwnyý podpisçiklarym erkin garaýyşda, Sahatowda emes. Şonuň üçin dawayte naçnýom hawa s togo şto powtorno aýtmak ýene hem kak-to ne to no dawayte naçnýom s togo şto Geldi Kärizow zat Türkmenistany obizat etdi ýedi milliard ýedi milliard dollar bermegi. Это хорошо. Это отлично. И men rad za этого человека. Честно. Hawa. Onuň aýdyşyna görä, soňky wideosynda hawa, obizat edipmişler. OON, Birleşik Millet, karoçi, Amerika obizat eden. Nepravilno aýtdym. OON. Hawa, pravilno будет, da? Neme? Dazzar Kel bilen Atamurat Saparowyň Geldi Kärizow barada aýdanlary töhmet ekenmi? Sen maňa gara Kerim Ismailow. Daway men TikTok efir edeme. Sen gel şo ýana. I naşýot etowo obsudim. Sen o ýanda ýazyp ýetişmeseň men bu ýerde jogaplap garaşyp oturman saňa. Lutşy gel hawa obsudim lýuboý temany tet a tet men şundy prosto men bir zat diýmän sen bir zat diýseň obsudim lýubuýu temu Kerim men kaçman bileseň sen gel sen kaçma glawnaýa da i smotri men o çom goworю o tom şto Это pobeda, düşündiň? I это naşa pobeda. Menem kak by со slov opýat taki Geldi Kärizowyň men rad tomu şto şu diktatura obizasiýa edildi wyplaçit etmäge. Düşündiň? Это это mne priýatno. Düşündiň? I smotri sakyn pikir etmede sizlerde bar ynanaka imенно sende Kerim kakoýto bir bilesenmi poroý sen takoý gepler aýdasaň kotoryh ty naher ne ponimaýeş это во первых во wtoryh birinji aýdan sözüň ikinji aýdan sözüňe wsigda protiworeçit ededi düşündiň. Sen şuňa jogap ber agam. Neme dedi Atamurat? Neme dedi zat kim aly? Anna Annadurdy Hajyýew neme dedi? Men bilinmän. Sen nimeniň gürrüňini edopsaň? Neme töhmet? Ýaz akkuratny, çotko, ştob men ponyl tebe. Aýmy? Assalamu aleýkum, brother. Where you from? Aleýkim salam. Normalno, naýon ýagdaýymy soradyň. Kaýerden sen? Türkmenistandan men. Türkmenistandan men. Tursiýada ýaşap ýöreýän türkmen watandaşy. Kerim ýaz ýaz. Daway men seniň soraglaryňa jogap beremen. Şu ýerde hatya by sen özüň bir mertligiňi görkez. Kişi. Это раз. То, что Geldi Kärizow Выиграл это дело, hawa, po его словам, opýat-taki же onuň aýdyp oturan sözlerine görä, ýedi milliard wyplaçt etmeli türkmen hökmedi. Это хорошо. Munuň tekinde nime ýatan Geldi Kärizowyň bu ýedi milliardyň arkasynda suda berip gazanmasynda wot это onuň aýtmasy obizat etmesi Türkmenistana. Смотрите. Semýasynyň azabynyň çekmegi, semýasynyň. Özüniň türmelerde ýatmasy. Wot eto wsýo, wot eto wsýo kompensasiýa da. Eto haraşo rebýata. Lýuboý biri on zaslužiwet, ýa wot tak skažu. Çesno. Türkmenistanyň türmelerini hemmämiz bilemiz. Plýus k etomu tak blin sen Kerim bara men wa kellämi bozduň bara çinem bir sapok bar nerden karaş da blet podожди men o drugom haçu skazat ýeşo ýedi milliard prosto dlya waşego predstavleniýa da kakiýi dengi ýedi milliard 7000 emes, 70 miň emes, 700 miň emes, 7 million emes, 70 million emes, 700 million emes. 7 milliard. 7 milliard. Для вашего сравнения, чтоб для вашего понимания Öwünem şu günem efir etdi. Bar arkada şäher 5 milliard birinji etapyna gitdi 5 milliard i umnyý gorod umnyý gorod daže muny ýewro ýewrosoýuz priznal umnym gorodom Kärizow siti Kärizowlar siti spokoýny kurup biledi protivowes bolady bilesizlermi hawa это ogromnyýe dengi no glawnyý ştoby bilesizlermi wyplaçit etsinler şony inşallah ederler nadeýus nadeýus ederler pažalsta laýk bassaňyzlar 44 adam oturypmyz bittene laýk baro daway это как goworится besplatno ýeşo da želed etmeseňizler basyňlar ya was oçin proşu ikite boldy 44 adam prosto laýk daýte prosto bedawa besplatno prosto basasaň i wsё i podpisatsa edeseň ya was oçin proşu Soň, Daway şu Kerimiň ýazan zadyny okaly. Wapşe dur, undan öň. Assalamu aleýkum. Waleýkim. Assalamu aleýkum brat. Bamyň di janyň sagmy görünmediň spasibo brat spasibo za bespokoystvo bar bize aleýkim Kerim mert dälmi näme Bloki tak ço tam Geldi Kärizow at ogrusy hökmete hyzmat etýä zadynyň kömegi bilen ýurtdan çykyp Gurbanguly Gurbanguly kömek etdi diýdiler. Maňa gara, Kerim. Gara, dokument bar. Eger-de maňa ynanmasaň, açyk istoçnikde dokument bar, gde Geldi Kärizow sam napisal owa i podpisal. Dogrumy ýokmy, no eto dokument. Ponimaýeş? Nyýazowa ýazan dokumenti bar. Düşündiň? Owa. Türkmenistanda men ne budu utwерждать, что on çisty switoý blin. Ya ne znaýu kto on. Bizlerde Türkmenistanda çinownikler ogurlyk edetler, eto fakt. Düşündiň? Ogurlyk ediletdi, ediledýäm hazyram şu günki gün. Nyýazow ne zrya üç her alty aýdan çinownikleri almaşdyryp duratdy. Meniň düşündirmegime gerek ýok, hemmäňiz bilesizler hormatly Türkmenistan halky. Her Nyýazowy açatdyň, Watan habarlaryny açatdyň, birini kowatdy, birini naznaçet edetdi. Eto tak bylo. Может edendir, может ýok. Günahyna girmäýin. Hawa. No, eger-de Atamyrat bilen Annadurdy Hajyýew aýdyp oturan bolsa, gideseň, şolaryň primoý efirinde ilem primoý efirinde ýazasaň, ilem primoý efirine goşulasaňdan aýdasaň, ili же kommentariýada belle. Düşündiň? Ýa ne budu pro eto govorit, potomu što ýa ne znaýu. Što tam i kak tam Kärizow žil, çem dyşal, ýa že ne znaýu. Düşündiň? O birine ýerlik asmak aňsat, no za eto nado otweçat, ýa ne mogu otweçat. No otkrytyý istoçnikde owa boýnuna alyp ýazypdyr. Oýam dogrumy ýokmy ne znaýu. Düşündiň? Wot kak-to wot tak saňa jogaby. Okdak. Tak, ne poňel. Nadeyus düşünendirin sende. O şu ýerde ýazypdy. Şey, bal şeker da, короче. Menem pozdrawlýaýu, çisto от duşi pozdrawlýaýu. Это şu hökümetden azap çekip ne şunaka pul alyp bile oturan bolsa, blet, ýa rad. Çesno, wot at duşi rad. Nu, ýene ýene hem garaňlar, onuň özüniň aýdan sözi, inşallah dogrudyr, o alabiler bu puly. Ýa rad. Çesno. Salam aleýkum iz Çikago bro kak dela Alişer. Aleýkim salam takže Çikagodakilere priwet hemmäňize blagodarýu to što geldiňizler efire. Brat salam aleýkum karoçe ýa widel nowosti wçeraşniý kotoryý byl w Moskwe nawerno Nawerno karoçim wse w SNG prezident prezidenti byli prezidenty byli oni obsudili drujestwennye otnoşeniýa blin uşol drujestwennye otnoşeniýa w Tsentralnoý Aziýi Lukaşenko tože tam mnogo rasskazal. SNG, SNG on spokoýno wydaýot lýuboý aktiwist, lýuboý bloger, lýubogo kto budet kritikować Türkmenistan. Kyrgyzstan wot ne znaýu Kyrgyzstany da, tam kak-to wsё rawno narod уже menýaýt kak perçatok da zatlary, prezidentlary. Kirgiziýa может, no opýat taki eli uzyn diktaturanyň da SNG döwletlerine, kromi Gruzii, kstati, ýatdan çykdy. Kromi Gruzii, Gruziýa eto sowsem drugoý. Blagodarýa opýat taki Saakaşwili i narodu Gruzii da prawilnyý ýönetim i poddežka naroda izmenili polnostýu Gruziýany. Şu günki gün. Gruzinlar, Gruziýa halky w osnovnom içinde işlediler, потому что ne nado ýehat. Потому что dostoýny aýlyk alyp başladylar. Понимаете? Как-то вот tak. Kstati, laýk bassaňyzlara, 60 adam oturypmyz i 7 ta laýk. Aýyp. Tak. Seniň aýdotanyň a dogrusy diýip şondan soradym. Nime senem aýdypdyň blät. Maňa gara eý Kerim. Sen bara sen kakoýty bileseň sen aýdypdyň at ogrusy. Blät. Ço za glupyý sen çelowek bara. Men nime Geldi Kerizow tanan adammy bile. Oňa at ogrusy ýene bir zadyň ogrusy diýerdi. Ço ty ze gluposti meliş bile Kerim. Ya тебя прошу. И они подписали какой-то документ. Послезавтра Путин приезжает на, в Туркменистан, короче, да? Что ты скажешь? Что Путин приезжает в Туркменистан, что ты скажешь этой ситуации? Я думаю, что что-то творится. Они либо хотят восстановить СССР. Они хотят восстановить СССР. Херес 2, бля. Никогда, бля, не бывает бывшему СССРу. Bolmady. Никогда в жизни. Потому что men как знаю, народ Казахстана против. Bizler вообще нейтральный Туркменистан. Узбекистан полностью именно вот этого, скажем так, от русского мира uzaklaşyp oturan. On özüniň stroýyny alyp baryp oturan. Özüne wygodny işleri alyp baryp oturan Uzbekistan. Açyldy bütün dünýä Özbekistan. Kyrgyzstan это вообще отдельная тема. Kyrgyzstan, бля, он вообще друг я не думаю то, что bolady. Таджикистан, Таджикистан это другая тема, ребята. Вот her birini alsaň можно пообсуждать, да, там, но самый içinde слабый galyp oturan это слабый diýende в том смысле, ребята, şu gün основной поток migrantlary Rossiýa gidip işläp oturan это Таджикистан. Понимаете? И şu gün по отношению таджиклара bizleriň ene şu tajik doganlarymyza Rossiýada конкретно унижает, вообще последний sort adam görediler. Men mediany göremem bara telegramlarda такой отношениясini göremen da. Езжайте домой diýip. Просто tajik halkyna bir dogry bizlerde hem şunaka problema bar Türkmenistanda. Тоже diktator da. Но sizler köprak isleriň oppozisiýa da она очень сплоченная Европада. Просто нахер ene şu bara Эмомали Рахмона, блядь, просто нахер убрать. Просто gitsin şu postundan isler Türkmen Tajikistanyň resurslaryny правильно ýön правильно ellere berseňizler, в смысле того, что özleriňiz правильно adam saýlasalar, правильно adam oturtsalar, inanyňlar maňa, Tajikistan hiç bitte watandaş hiç ýere gitmeye gerek ýok. Öz watanynda işläp, öz beçeleriniň üstünde işläp, понимаете? Hiç kanaka azar bezar hiç kimden eşitmeýin, просто ýaşap bilediler. Все элементарно. Но bizlerde hem şunaka hazır politikada bizlerinkiler ýene hem Tajikistany goýberedi, migrantlary giderdiler, ýeňillik döwrededi çykmak üçin, şu ýanda işlemesi üçin. Bizlerde опять-таки şo hem ýok bara. Bizler i daşynda hem kyn i içinde hem. Союзу не бывает. Bolmady o. Aha. Floki ýazan hökümetiň puly bar, bersin o da halkyň puly. Hawa. Ýegenden alybermi diýýär. Nerden alady? Býujet eti ýo karman o. Býujet onuň kise Berdimuhamedowlaryň kisesi. Düşünesizlermi? Siz elementarny obyçnyý bir ýere baryp prosto lenta kesende adamlar beçeleri çykaradylar, aýdym aýdadylar, aýdym-saz, tam wot eto sahna kuradylar, wot eto wsё dengi. Ponimaýte? I eto radi kogo blýat to što on priýehal lenta keser diýdi bir zatlar diýdi ili bir zadyň açylyşyna ogromnyý dengi nerden alynady opýat taki blýat býudžetdan opýat taki şo häkimiýetden häkimiýedem nerden alady býudžetdan ponimaýte wot prosto pullary çarçur edip bererdiler. Aleýkum salam hemmäňize. Her kim öz çykaryny üçin alada etýän. Her kim öz çykarlary üçin alada etýän eken onda. Eti sto prosent. Özbekistan Özbekçe bilesizmi? Özbekçe bilesizmi? Özbekçe düşünemen. Özbekçe düşünemen. No ýazsaňyzlar orus alfawitinde ýazsaňyzlar ýagşy bolardy. Tak, ýedi milliard alanyna 7 milliard alanyna begenýän, ýöne şol puly bizden alyp berer halkdan indi bize giýin giýin bole Şu puly halkdan aladylar. Şu gün eýýäm produkta galdy diýdi. Bahasy galdy. Kak was zowut? Ikram. Ikram. Men sizlere şuny aýdyn. Bu 7 milliard nimemiş o? 7 milliard nimemiş? Sizler elementarny alyn oturan samolýotlar bularyň keýfi üçin. Maşynlar. Bularyň zarubež zarubeže gidip aýlanmalary. Bir myhman gelende ine Krasnowodskiýe delegasiýa gelmeli bir ýerden zarubežden. Bütin şo ýanda gostinitsada Balkana gelmeli Awaza. Şo ýandaki hemme gostinitsada otdyha baran adamlary prosto wyselýat edip otupdylar. Ponimaýte? Вы o çom? Ýene bir gezek powtorýaýu. Şu eli i şu býudžet. Ine. Wsё, onuň kisesi. Sizleriň emes. Sizlere atnoşeniýasy ýok halk bilen. Absolýutno. Obaňyzdan soraňlar kanaka lampa duran köçeňizlerde, osweşeniýada, obalaryňyzda. Sora görüňler. Asfaltlaryňyz barmy wapşe obada? Ony hem sora görüňler. Beçeleriňiz kanaka obrazowaniýa alyp oturan? Ony hem soraňlar. Putin prijedit poslezawtra. Ýa çesno ne znaýu. Почему в Казахстане строят атомную электростанцию? Это большой вопрос, пока bir zat deseň rano. Давайте подождем. Uzbek sila. Allah sila. Allah sila. Ребята, вот это вот goýuňlar şunaka uzbek sila, tam türkmen sila, tajik sila. Da vsi, bir-birimizden üýtgeşik bir ýerimiz ýok, ребята. Bilesizlermi? Вот, вот это глупости meň pikirimçe. Не надо вот этого. Ýa men неправильно düşünemän o zatlara. Aýdyň neçenji ýyl siz? 86-njy ýyl. Türkmenistan bitaraplygyny ýitirse ikinji Izrail bolady dep dumaýu. Net, zrya вы tak dumaýte. Bitaraplygyny ýitirse Ýok, opýat taki bitarap bol bolma da. Bitaraplyk na dannyý moment bizara kak kryşka, naoborot im na ruku igraýet. Hiç kim goşulmaga haky ýok. Kak by ponimaýete, eto wot tak poýmite. Eşigi ýapyp öýüň içinde izbiwaýet svoý narod, ponimaýete, za zakrytymi dwerýami i prikrywaýs tem to şto bizar neýtralny. Düşündiňizler? Na dannyý moment eto wredit. Tak, sen kim? Sen kim razborşik gut gutwaram. Karoç söýüp ýazjak bolan. Kak tebe tam Amir Omilhan. Nawernoe Daway ya тоже ne budu tuda otpuskatsa da ne nada boş ver. Sen türk ili kürt kürt türkmen. Lampa ýok obada. Lampa ýok obada bolmy diýýän. Потому что все woruýut. Все w okruge woruýut hormatly Duh enotiki. Hawa, dogry okadym. Duh enotiki. Nähili? Nähili? Nähili Jordonbaý? Ты кто такой? Какой нации? Powtorýat zakолебался устал bara. Kazan barmy ýokmy onda sora görmeli. Sora görmeli a neme üçin ýok? Neme üçin ýok? Wot şony aýdyp oturypman. Ýesli şo bolsa ämdide silnyý ýurtlar goşulardy dur durdom ne tolko halk üçin bolady no i dlya wyşestoýaşih tože. Tak. Garaňlar. Durdom bolmasdy. Durdom bolmasdy. Lýuboý demokratiýa. Garaňlar. Pojmite odno. Lýubaýa demokratiýa Lýuboý demokratiýany halk ededi. Halk trebovatelny bolsa, demokratiýa, porýadok buýt. Ponimaýte, porýadok bolady. Bizler trebovatelny emes. Bizler dogrulary aýda bilimiz, bizler kritikować ede bilimiz, bizler hakymyz sora bilimiz. Ponimaýte? Haos bolmasdy. Byl by porýadok. My ne trebovatelnyý. Salam aleýkum agam işlerde işleriňde üstünlik dowam et agam. Eýwalla brat spasiba. Sen türkmenmi diliňi satma. Wot konçennyý ble diliňi satma ble. Kim satyn alady diliňi? Hü? Ço za blet takie ponýatiýa a? Bля izwinýaýs za wyraženiýe da. Çem was dwigaýt a blin satma koýma türkmençäni türkmenden başga hiç kim düşünmedi ow alo. Uspokoýit ediň naro kanaka kime kim satyn alady? Bля. Nirde ýaşadyň, kaýsy ýamada ýaşadyň, nirde saňa ponýatiýa berdiler, nirde sen bu bilimi aldyň? Hä? Satyp oturan adam aýdymy? Seniň topragyňy, seniň puluňy alyp, saňa baryp tfu diýip ýüzüňe çykaryp kowup oturan, saňa azap berip oturan, hä, Berdimuhamedowlar. Ine kim ýurdy satyp oturan. Ine kim dilimizi Ni dilimizi boş ver da prosto bizleriň döwletimizi satyp oturan halka azap berip oturan daway şoňa aýt şu zady aýt menem susaman o prosto kanalymy ýapaman i wsё bu Uzbekistane тоже построен наверное в а завтра построена в Узбекистане тоже построен наверно а завтра у нас будет атомная электростанция и еще потом Путин расширяет свой свои свою границу и без разрешения Путина в СНГ атом атом электро атомной электростанции не будет. Да, у нас в Узбекистане, я не знаю, ребята. Узбекистан это очень маленькая территория. Türkmenistandanam territoriýasy kiçgine, no naseleniýe bizerde 6 million desek, ýogam 6 million, no 5 million desek, это 36 million bolmaly Uzbekistan. Если мне pamять ne izmenýaýet da otuzdan köp, это почti что bir beş-altı esse Türkmenistandan köp naseleniýasy, dört-beş esse da. Ya ne dumаю, atomnyý elektrostansiýa gerek. Ya ne dumаю, çesno. A bizereki wapşe ne нужно. Naseleniýe şest million. Bize energonositel satyp otyrmyz, bize Irana tok satyp otyrmyz, Özbegistana, Afganistana, a svoý narod, halkymyz içerde oni perebiwaýutsa. Balkan, pažalsta, blin. Tok kesildi, suw ýok, потому что boçka pesde, boçkadan nasos çykarady, ponimaýete? Wruçnuýu daşydylar adamlar, это просто izdevatelstvo. Sen öz halkyňa bermeseň, amma başga ýere satypsaň, işip geçiresiň, pizdit во всем mire bile. Bizler owa, bizler dünýä zat satyp oturypmyz, sosedem bile, energiýa, energonositeller satyp oturypmyz, tok satyp oturypmyz, idi naher bile. Bu öz halkyňa gara o. Это издевательство и я не знаю genotsid demeli muňa. Bal şeker ýazan Allahym halkymyzy halkymyzyň dualaryny eşidip görüp bilip haram diktatora diktatora nakazaniýalary berip başlady inşallah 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 Salam iz Armeniýi brat Aleýküm salam brat. Hudaýbergen, Hudaýberen, Hudaýberen ýazan wrode öýde kazan ložka bardy men gaýdanymda. Da. Blet, ýumor ýumorum da, neme üçin gaýtdyň bilen, wot это тоже interesno. Hudaýnazar. Понимаешь, да, вот sut temy. Sen gaýtdyň. Neme üçin gaýtdyň? Neme üçin gaýtdyň? Wot это nado ispravlýat. Gaýtmaly emes, öýüňde bolmaly. I sen toçno bilmeli, to, što sende kazan. Tabak ložka barmy ýokmy ponimaýeş. Nime? Gürläp gürläp saçyň agaryp başlapdyr dostum gowusy tikpoker bolaý dep ýazan bu Dawulow karoçe Gurban Myrat maňa kara Dawulow Gurban Myrat men tikpoker bolman men bloger bolaman youtubda düşündiň youtuber bolaman i mende özümiň mneniýam bar bolubiledi saçym agardy sakgalym agardy 39 ýaşymda mende тоже ne molodoý уже считай men bolaman şu ýerde. Tik poker sen bol brat. Eşidipsiňmi? Laýk basyňlar ya vas oçin proşu. 62 ta laýk bolsa 62 adam oturan. Prosto vozmite najmite na etot layk on besplатно nikto u vas niçego ne budet spraşivat. Hawa. A kim wapşe sponsor bolaman dese pažalst bu nämedi bilesizler-ow. Şu ýanda durupdy krada ýürek içinde dolaryň sura duran. Giriňler basyňlar możete skinуть skolko hatite. Ýesli koneçno wam ne žalko. Türkmenler k sožaleniýu haly düşünen ýoklar. Trebowat kanday etmelisini. Türkmenistanda çykmasa Türkmenistandan çykmasa Türkmenistandan çykmasa olandayam düşünmedi. Türkmenistandan çyksayam karoçi düşünmedi dejek bolupsyzda. Nime üçin? Nime üçin? Nime üçin undy dediňiz? Bar. Bar, köp adamlar bar. Prosto bizlerde şu günki gün splaçennost ýok. Bizleri nime bilen ýeňip oturtdylar? Garaňlar. Men Çarjogly. Maňa şatyr dep aýrymçylyk edildi. Marylara Marruf diýdiler, Aşgabatlara Çokaý diýdiler, Balkanlara ýene bir zat diýdiler. Taşauzlara özbek diýdiler, ponimaýte. I wot takim makarom nas razdelili. I na dany moment at duşy upravlýaýut, ponimaýte. I gorky, samyý osnownoý näka gorky. Bizlere nas nauçili za 33 goda, da, wot skažem tak, korkmagy öwretdiler. Samyý osnownoý, da, wot kork, wsё. Prosto boýsya i wsё. Možem posadit. Što wy terýaýete? Aýtmadan, demeden semýaňdan aýry kalmalar, Tursiýalarda, başga döwletlerde ejir çekmeler, ondan soň Türkmenistanyň içinde тоже takaýa situasiýa, ponimaýete? Nu, postoýannyýe stradaniýa u was. I maňa poheru bara kakoý milletden sen da, kanaka sen tireden taýpadan bla mne prosto nasrat izwinýaýus da za prosto nasrat počemu potamu şto bla bizler hemmämizi hemmämizi bile meniň weram aýdady meniň ynanjym aýdady Allatagalla ýaratdy hemmämizi ponimaýte tswet koži tam wot eto ne interesno mne Mne interesno kaçestvo çeloveka. On çelovek li naher ili padla ponimaete. Vot. I şu i adamlar widýa tik tokda obşestwennyý deýatelleri dälde bizleriňä içimizde zadyň içinde aktiwizm prawozaşita tam wot eto wot oppozisiýanyň içinde тоже sraç I pažalsta rezultat adamlar wot tak i dumают ne. No ne wsё tak ploho ne wsё tak ploho. Eger-de men. Aýdyp oturan bolsam Geldi Kärizowa-da, mende hiç kanaka negatiwim ýok bu adama. Hawa. Prosto как вам, есть, есть такая вещь, враг один и есть общее дело, да? Враг это диктатура, hawa, и есть общее дело, бороться с ним. И кто как может. Его победа, да, вот hazirki ine şu 7 milliard onuň pobedasy maňa hem janyma bir как бальзам, понимаете? Şonuň üçin я рад за него. Inşallah alady şo puly. И просто kursun Kärizowlar City. Я не знаю, я не знаю. Это огромные деньги, он все может сделать. Пусть делает, бара. Пусть на Канарах, блин, отдыхает, блин. Я не знаю, ну, он заслужил этого. Успокойся, брат, нервы ýaman zat. Спасибо. Если демократия добивается народ, есть ли в Израиле демократия? Там народ каждый день бунтует. Думаю, о чем, думай, о чем говоришь. Еще раз прочитаю. Смотри, меня интересует Туркменистан. По отношению Туркменистана, она меня спросила, если потеряем независимость, будет как Израиль, да? Я ответил, что может быть в Туркменистане, как может быть, понимаешь? И меня вот этот Израиль, да, он не интересует. Мне моя страна интересует. Если, конечно, Mukam maňa ýazan bolsaň. Türkmeni horlap goýupdyr. O, еще как. Таджики ни слова за себя отвечай, умный. Смотри, я за кого-то не отвечаю. У меня есть мнение. Я вижу ситуацию, и как я вижу, описываю. Еще не знаю. Никакого оскорбления таджикам я не делал. Düşündik? Не надо здесь мне пургу гнать, бля. Одно с другим путать, бля. Почему у нас газ, нефть, все, все возможности есть, и мы так, и мы в Туркменистан в мире в четвертом месте стоим по добыче газа. Ты представляешь, почти 60% газа у нас есть. У нас в свете. Ну, короче, я понял, да? Näme üçin bizler şuny ýaşap otyrmyz dünýäde dördünji ýerde bolsak. Satyp bilenimiz ýok. Satyp bilen ýoklar. Satan ýagdaýynda hem. Ýok, satyp bilen ýoklar diýende durup öteli. Satyp bilen ýoklar. Ýewropa çykaryp bilen ýoklar turbasyny. Hawa. Bar şunaka dogovor Balkan, Kaspi, Azerbaýjan, Tursiýa i выход, Tursiýa, Tursiýa i Ýewropa выход. Tursiýa gazowy hub bolady-da. Пока все на бумагах, пока договариваются о ценах, это, то, другое, да. Ýene bir proýekt TAPI через Афганистан. Hawa. Индия, да, короче. И поверьте maňa, Türkmenistan halky, hormatly halkymyz, hormatly türkmen halky ýene hem şo gazdan sizlere peýda ýok. Bilesizlermi? Ýene hem sizlere peýda ýok i bolmy diýem. И вот почему bolmady? Потому что возражение ýok. Nol возражение. Абсолютно nol возражение. Hiç kimi zat diýmedi. И de oturan adamlar, вот как я и другие люди, да, журналисты, активисты, блогеры, правозащитники, еще все-все вот там и оппозиционеры их мало поддерживают. Ýene bir gezek aýdaman, просто лайк. 60 66 adam oturypmyz, 13 däne лайк. Ну давайте, ну давайте хотя бы 50 edeli şony. Блин, вот понимаете, вот bizleriň köp adamlar, знаете, как понимает şu zady? Oý, dilenýän, ýene näme etýär. Ýok how, dilenmekde emes. Garaňlar, şu hazir на данный момент 2-ä 15 kem 2 boldy. A men в эфире сижу, понимаете? Делюсь, говорю bildigimden, men, конечно, не политик или же я не говорю, не утверждаю, что я умный. Нет. У меня есть смелость, у которых и çölde oturanlar, söýüp ýazyp oturanlarda şolara görä mende смелость bar. И понимаете, какие-то новости, ова, кто что сказал, где-то какие-то новости men прямиком sizlere как бы на горячую aýdyp oturman. Şonuň üçin надо оценивать, да, хотя бы по заслугам, да. Men я так думаю, да, мы таким макаром, честно я вам отвечаю, говорю, далеко не продвинемся, никто не продвинется. Türkmenistan halky вот так и будем делать. Будем еще долго говорить про это. Потому что bizler элементарно zat edip Не можем просто поддержать друг друга. Понимаете? Солидарность, уважение. Вот этого нету у нас. Учимся, да, учимся, но было бы хорошо, когда уже какие-то, уже бы какой-то hereketler, да, ближе к этому bolsa, было бы хорошо, отвечаю. Брат, men уже 9 ýyldan bäri diýdi öýde bolam ýok. Живу с кайфом. Öýlenen emesdiriň, может, да? Bazar ýok. Öýlenen bolsaň 9 ýyl. 9 ýyl. Ýeňňeýe жалко, отвечаю. Alişer Dursoltan howp astynda diýdiler, dogrumy şol? Dogry, howp astynda. И даже hazram. Но смотрите. Gorkdukmy? Ýok. Men sen sizleriň garşyňyzda. Dursoltan gorkdumy? Да. Опасность bar. Она девушка. Но ýene bar, ýene Dursoltan ekranlarda ýene aýdyp oturan. Понимаете? Şonuň üçin цените, уважайте тех, кто хоть что-то хочет изменить, и не то что изменить, да, уважайте тех, кто говорит про это, про ваши, про наши проблемы. Düşünýäsiňizmi? Не только meni или Dursoltany, всех, всех. Кто вот göwnüňe jaý oturdymy şonuň aýdan zady? Seniň именно aýdyp bilmedik zadyňy aýtdymy? Просто поддержи его, всё. И элементарно лайк bolam, поделиться с кем-то, понимаете? Чтобы şonuň aýdan sözi и müňlere emes, millionlara ýetmesi üçin. Basdym лайк. Sag bol, Kamiljan. Поэтому Туркменистан очень дорого. Поэтому Туркменистан очень дорогая страна в СНГ для Путина, поэтому он приезжает послезавтра. Pikiriň вот ты uwidiş posle Putina posle Putina karoçe şto-to deset protsentov menýaet ýa uweren. Может, a может i net. On Putin. On Putin. On Wliýaniýasy barmy? Bez somneniýa wliýaniýasy bar. Bar. Ýa uweren bar. Şonuň üçin opýat-taki bilesizlermi, blin, opýat-taki odno i to že, da, aýtmaly bolady. Wliýaniýasy bar это sto prosent. Agam mundan birini kellä geýipdiler. Pul diňe Agam mundan birini kellä geýdile. Pul diňe aýdaý şol barada bir zat aýdaý. Pul barada pul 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 pul. Türkmenistan Sizlere pul gerek de. Aý blin. Daway men hazir aýdaman. Uspokойся, не теряй nerw, besполезно. Ne, men ne terýaýu. Men po kaýfu edemem bu işi, mne nrawitsa i prosto po kaýfu edemen. Çesno. Şonuň üçin spasibo za za waşe bespokoýstvo. Absolýutno men spokoýn. Salam aleýkum Nefesan. Aleýkum. Вы прочитали в Туркмен Давайте прочитаем, короче. Вы прочитали в Turkmen News, у них на сайте будущее ограничения для поступающих студентов. Если нет, если нет, можете, пожалуйста, прочитать в прямом эфире для людей тоже, чтобы знали. Обязательно, men, kстати, men вот şu ýerde просто подчеркну Turkmen News и Хроника Туркменистана. Şu iki izdaniýany очень уважаю. Отвечаю. Просто вот, я не знаю, men читаю их и в эфир beremen bara. Просто молодцы. В основном şu ýerden informasiýany alaman. И еще Azatlyk Radiosy тоже мощный ýazadylar, сообщают, понимаете. Birgiden izdaniýalar bar, но вот эти три, в основном вот эти два, они отлично пишут. Так, где это наши студенты? Tak, bir sekunt. Pro studentov dediňizde, men prosto prosto ne bir hepdedir, bir hepde on gündür свои проблемы были, olary решал. Вроде бы şuny aýtdyňyz sizde. Источник. Власть Туркменистана готовится ужесточить контроль над поступающим в Россию и Белоруссию. Короче, теперь, теперь практики абитуриентов смотрят в камеру и учитель пишет ответы. Больше не будет к 2025-2026 учебном году Министерство образования Туркменистана собирается ввести централизованный контроль над поступлением в вуз, вузы России и Беларуси от абитуриентов, которые поступают в эти страны. Будут требования, будут требовать длинный список документов и процедур, публикуемый, публикуемый, публикуе, публикуем его без сокращения. Короче, давайте, men, кстати, это насчет наших студентов подготовлюсь, да, и сделаем большой эфир, inşallah. Большой эфир edemiz. Так, что здесь? Geldi Kärizow puluň ýerine Arkadag şäher berse bolmaýarmy? Näme? Geldi Kärizow pulunyň ýerine Arkadag şäheri berse bolmaýarmy? Ony Kärizowdan soraňlar. Geldi Kärizowdan soraňlar. Olar отвечай Geldi Kärizow. Просто ради этого, вот просто, вот честно, men, eger-de şunaka предложение bolan bolsa, Geldi Kärizowa da, давай, men saňa 7 milliard pul bermeli ýa, давай men şonuň ýerine men saňa Arkadag şäherini beremen diýen bolsa, обязательно alardy, hawa. И я не знаю, там, Kärizow City или Kärizowlar City. Я не знаю, alardy 100% там переименовал бы. Ну, это просто какие-то делаем эти, да, но была бы такая предлож... было бы такое предложение, я думаю, не отказался бы Кяризов, отвечаю. Он бы не отказался бы. А, еще, кстати, 2 milliard ýene должен bolardy. 2 milliard ýene alardy Kärizow. Потому что 5 milliard çünki birinji etapy 5 milliard boldy. Uyuyan milletler ölürler ya da köle olarak uyanırlar. MK Atatürk biz şu an uykuda. Uyandırmağa bir adam gerek. Biz uyandırmağa uyandırmağa bir adam gerek bizi bizi. Ideologiýasy ortalygy güýje güýçli bolan biri. Да вот, пожалуйста, meýdan çykmaly, если есть такие люди, понимаете? Если şunaka adamlar bar bolsa, пожалуйста, ine meýdan çykyp, надо говорить, надо делать. О. Men лично поддержу eger-de правильная идеология, hawa, halkym, watanym diýen adam bar bolsa, блин, пожалуйста. Так. Половина сахара, половина мед. Они так живут, Бердымухамедовlar, половина сахар, половина мед. Всем вот так. Kibarma. Вы Сандан-сан, Сандан-сан, вы прочитаете этот список, вы будете в шоке. Там у него все написано. Сандан-сан, men буду прямые эфиры делать, inşallah. Не буду ролики делать, заморачиваться. Лучше, лучше вот так, в прямом эфире, да? Я завтра приготовлюсь именно по студентам. Ова. Кому интересно, пожалуйста, подписывайтесь, будем говорить в прямом эфире. Bu zatlary aýdyp başlamyz, aýdaman. Будем делать разницу, şonuň üçin не то, что вот, просто подписывайтесь. И men на завтра сделаю Сандан-сан. Обязательно. Что там написано Сандан-сан, что все в огранич... все в Ограничение, что ли? Все в ограничении, наверное. Завтра сяду, прочитаю. Давайте men проанализирую и men söz beremen. Завтра обязательно сделаю. Или, нет, завтра может и не будет. Послезавтра. Подождите. Погорячился, блин. Послезавтра будет. Потому что 12 sagat. Может и завтра будет. Посмотрим, да, короче. Если сейчас прочитаете, послушаем. Sandan san. Обязательно YouTube'da edemen. TikTok это, блин, не знаю, там meniň уже nerwim çydamady, потому что там глупых много, что ли, я не знаю. Здесь адекватная аудитория bar YouTube'da. Так, больше наши студенты не, во, не Больше наши студенты невозможно поступать за, да, зарубежные университеты. Mende bar sandan san meniň öz telegramym. Можете написать şu wideonyň tekinde kommentariýaňyzy. Мы как-то свяжемся с вами. Men у меня, блин, как говорится, и Türkmen News, и Хроника Туркменистан ikisi hem mende bar. Men активный читатель Türkmen News и Хроника Туркменистана. А так diýdi, от молодого поколения сделали барана. Короче, men sizlere şuny aýdaýyn. Не то, что, давай вот, это грубо будет бараны, да? Feodalizm alyp gidip oturdylar. Mankurt etme etmek ugrunda bular. Mankurtlaşdyrmak ugrunda. Просто elementarno, вот самое простое, ýazyp oturan kitaplaryny просто haýsy kitaby taly men не могу сейчас вспомнить, да? Ömrümiň manysy. Вот şonuň ömrüniň manysy naher gerek bizleriň halkymyza? И muny gos zada beripdiler. Наши дети читают, да, bizleriň beçelerimiz okutdylar. Понимаете, там цельного такого, чтобы Kandy bir Понимаете, он кто он, да, чтобы onuň ömrüniň manysyny okap, owa, что-то какой-то полезный информация almak üçin. Düşünýäsizlermi? Это просто он себя культ личности gurup да, и прям sizleriň gözüňize garap edip oturdylar. Bizlerde bitta горький опыт boldy ýa, Niýazow. E, ogly уже bir hepdede ikkite kitap ýazyp oturan o Serdar Berdimuhamedow. Düşünýäsizlermi? Bu soň bizleriň beçelerimiz pikir edediler. Bara честно, Türkmenistanda şu kitaplarda ösen adam bolsa, mesela отвечаем, просто bilezlermi? Это божество boladylar o. Божество bolady bu. Вот честно. Alla Tagala ýerine koýduradylar, понимаете? Оказывается, он вот так жил, а он вот так Arkadagymyz сделал, блин. Порой bara блин, такой söýesiň geledi. Ну, поймите вы. Если в деталях alyp aýtsaň, это страшно. Общий картинany az aýdasaň, просто как-то размыто и непонятно bolup oturan bara. Но когда sen читаешь вот эти статьи, да, hawa, или же как по новостям передают, görýäsiň, да, это страшно bara. Просто взять вот этот компьютер или телефон, разбить и всё. Eşidesiň gelmedi. No eto pro nas, pro naşu stranu, meniň watanym hakynda, meniň Türkmenistandaky bizeniň ýaşlarymyzyň gelejegi hakynda boldugy üçin blin men oturyp diňlimen. Hawa, işo raz sizlere efir açaman, ştoby pokazat raznicu i wmeste prokomentirowat da şu zatlary. Men şoň üçin kommentariýalary okaman. Hawa. Men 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 obyçnyý parень bara, kotoryý zakonçil dewiýt klassow, dewiýt çertow klassow zakonçil bara, ponimaýete, obrazowaniýe sredniý i proguliwal men wot eti uroki çesno, ne budu wrat blin. Men hawa şo dokuz klass ýam k çertowoý materi men blýat üç şkolda gutardym, wygonýali menýa s etoý şkoly w druguýu şkolu, ponimaýete. I Wot s takim obrazowaniýem blin hawa uçuş bazar ýok no тоже mogu i nepravilno prokomentirowat ponimaýete wy možete zameçaniýa da bilesizler no glawnoe ştoby pravilnoe zameçaniýe bylo da hawa ne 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 oskorbitelnym obrazom pažalsta haçu razwiwatsa Haçu obşatsa, haçu pro eto govorit, ponimaýete. I ýesli bylo by da takiýe lýudi, kotorye, blin, obrazowannye, wsё znaýut i prýam otkryto kak ýa by govorili by, çesno men sizlere aýdym, wsё po drugomu bylo by. No mende wsё na prizemlýonnom. U mnýa terminlar bilen gepleşibilmen i mne ne interesny terminlar. Wot kak-to wot tak. Ömrümiň manysy smeşno. Ömrümiň manysy blin. O kstati bizleriň beçeleri okadypdylar şony. Hany blin proçitaýu wot oçin interesnyý kommentariý. Sen türkmen bolsaň hany seniň tahýa, silkme telpek, don, göni efir çykýan gedaý şol zatlary watansöýüjiligi görkezde. Watansöýüjiligiňi görkezde. Da idi Blin, çe ty mne zdes leçiş, a? Çe ty mne leçiş, ble? Maňa gara, çünki gün Arkadaga şöhrat dep, men watansöýer diýen adamlar bar. Baýdagy arkasynda koýup, Men şirket açdym geliňler Arkadaga şöhrat şonuň saýasynda men şu zatlary açdym ine meniň baýdagym ine silkme telpegim ine tahýam dep öz watandaşlaryny pullara kidat edip ýüretdiler ýüz müňläp bilen 100 müň dollarlap adamlary pullara kidat edip ýüretdiler şondaýmy watan söýmeli Я не могу понять тебя. Это вот, вот так, да, любить? А когда, когда, блядь, народ страдает, halk ezilip oturan, zarubejlarda prosto-naprosto ýitip gidip oturan, ene-atasy tapyp bilmeý ýüreýän kyzydyr ogluny, Türkmenistanyň içinde Türkmen türkmen medisinasy bejerip bilmedik adamlar çykybilmidi Türkmenistandan Indiýagadyr başga ýeredir çykybilmedik adamlar Türkmenistanda öli gidotdylar şony aýdamam men çykyp tahýasyz hiç zatsyz sen kim diýende türkmen dep Hawa men nasionalnistimi soranda türkmen tahýasyz zatsyz znaýşt men owa türkmen söýüji bolunmanmy hä watan söýüji bolunmanmy maňa kere eto eto gluposti ponimaýte çykaryňlar şonaky poražnýak bara ponýatiýalary bara glupy ponýatiýalary. Ikita Magtymgulynyň goşgusyny okap men Watanymy söýemen. Watanyny söýen adam Watanyny ne şunaka halda görse şoňa garşy durady. Watan halky bilen Watan bolady. Prosto dlya blät dlya tupyh aýdyp oturtman bara. Dlya tupyh kto ne ponimaýet telpekde çykyp men Watanymy söýemen diýen watansöýer bolmydy. Silkme telpek bile ýobany rot. Nu spasibo Serdar Allaberdiýew Dawulow тебя тебе тебе pora spать govorit odevay tahýa telpek idi spi karoçe eýwalla brat za podderžku может nasçet studentov sdelat otdelnoe video krome pryamogo efira sdelat otdelnoe video gde vy rasskazywaete vse ograniçeniýa kotorye hotýat sdelat obýazatelno nu nu obýazatelno men w osnownom wot eti probely görme ýahşy göremen da wot eti wot eto wot to çto hökümet gde repressiruýut esli daže ýa budu prýamoý efir delat da obýazatelno ograniçeniýa eto ýüzde paçti çto bir efiriň nawernoe 80 90 prosentini alady eto obýazatelno buýt obýazatelno sandan san men edemen i eto buýt zawtra inşallah Allanyň izni bilen. Wot tebe otwet Gurbanmyrat Eta tema teper mne tože interesno stala. Zawtra buýt inşallah. Proçitaý ýeşe kak naş naşy w Abhaziýi zaterýali. Zastrýali. A, proçitaý ýeşe kak naşy w Abhaziýi zastrýali. Obýazatelno. Obýaza Ýa obýazatelno, obýazatelno erte was budu ždat, hormatly podpisçiklar. Zawtra oçin takoý obýomnyý efir edemiz. Obo wsýom, blin detalny ötemiz inşallah. Wmeste edemiz. Wmeste budem delat. I pažalsta po teme ýazsaňyzlar bylo by ot duşi. I şu gün bir sagat 13 minutdyr efir edip oturman. Blagodarýu was, to çto geldiňizler i wnimatelno diňlediňizler, kommentariý ýazdyňyzlar. I erte nesip bolsa bu obrabotkadan çykady. I obýazatelno buýt çykady bu wideo. Stawte laýk. Kommentariýaňyz bolsa kommentariý ýazyňlar. Powtorny göremen deseňizler. Kim geç gelip giren bolsa. Hawa. I ýaman ýazanlaryňam jany sag bolsun. Berigite sebe. Erte görüşmek üzere görüşmek üzere. Erte görüşinçek. Özüňize ýahşy garaňlar. Wsego dobrogo sandan san blagodarю. Ty oçin adekvatnyý çelowek, bolşe by takih kak ty. I hemmäňize udaçi. Spasibo. Bolýa daway Jordon baý diýdi. Daway daway.